Şu sygyr semrese pullanarys biz. Şu sygyr semrese okuwly borsuň. Goý ýazgy çyzgyňy, ýygna kitaby. Sygyryň aç boldy, nirlerde ýörsüň? Şu sygyr semrese maşyn alarys. Şu sygyr semrese toý etjek hökman. Göwnümiz bardygyny bilemzokdyk biz, Semretdik sygyryň göwnüni ýykman. Aýdyşyndan beter çyn bolup çykdy. Kakamyň sözleriniň asyl hikmeti. Bakylyp satylan eziz sygyrlar biziň ojagymyzyň egnin dikledi. Durmuş ylgap barýar, biz bolsa haýal. Yza galaklara ýaşaýyş agyr. Şygyr garny kemräk doýurýar welin, ýene-de bakmaly bormuka sygyr.